Beyazını çıkarasın. Ben Yancon'un telefonunu yapıştım. O hazır yoğurlu olmalı. Eşmiyorum Zeynep. Başa düşmüyorum. Alo Zeynep. Açıp kucağını kapıdan açalım mı? Ne dersen? Çıkabiliyor mu? O tıkla diyor. O şunun kapıdan hayır diyen hayır. Hayır diyen havuz atlarını. Evet. Nikalar oynatacak mı? Bir yer var zırhlı ayağını buraya. Nikalar oynatsana. Nikalar oyna gidem o. Neyse neyse dedim söyleyin. Ya kardeş neyse dedim söyleyen bana 4 tane adam gerek düşünüyen mi? Zırhlığa. Kim zırhlığa gidiyor? Senin vurun hayır tarafa. Ben vururum sen vurur. Ne vurum gönü nikalar oyna. Pardon bırak ha. Hayır. Öyle ne yapmaya yok. Yakınlarında elinde gidip çöp çalı vuraydı mı? Ağlama Cennet. Hem Vedat Kulyal var. Gidelim. Cennetsan. Bu nimetini zorluyor. Belki açmalar ekeni. Men yanında telefonu üflesin. Yok, Her hayır, gün gelecek. Koduyla arar verin. Hayır, bana bak. Düşünün bana. Cennetsan Niye düşünün. benim masarasını? Düşünün ha. Menem yardım edin. Benim karışmayalım maskarasının şayadı var. Cennetsan şu cahil kapısına beylik açmak ayıp olur. Filmine yardım edin. Şunu akın. Kolumda sağdım süpürge yaşını ağlama kızım gülüp oynan yüzünü görmegül onun için bağrına dağlama kızım Aklıma oturma, açmarlar. Onlara diye olacak yigit nikahına da gelmeyenler. Sonuçta onlar dünyada nöykölü. İyle de görünüp bilen oklar, utanıyorlar. Çok iyi olmalı bir de beni yaşlı. Onlarlık bolsa gözleri de görünmeyen. Git yok olur. Lan böyle kendine. Git. Yok olun.
Gitti. Unutdun o. Entekten bilen görüşür. Yerini aydım kadi. Korkma. Yer titren o. Toğa beterinden takla versin. Selamun aleyküm. Rıkmı. Aman ta rıkmı. Hudaya şükür. Onuş bolsaydı. Geleydiniz. Hoş geldiniz. İtini de mi yaraptı aleken? Gözüm degayım. Tuğulem. Masara var. Kıtmağa hiç bir yağda olmadı. Sen düşün, kuşthanada yarış, ulu yarış oldu. Bir ödüm, 15 adım karşısına uğraştım cennetcan. Sen beni bağışla cennet. Sen meni astırmacak bolsan gün boş yerde. İki masara sayestin de. Sen beni kovuyan mı? Kovuyan. Neyme, gitmeli diyen mi? Gitmersin. Giderim. Ana ayağını tek. Gidişin göreyim. Hani bol git de. He. Var. Biterim giderim. Gidiler. Hoş kal. Oy! Gülümcek masara! Kövüşün başını yesin. Üyedin ağır maskara. Bir de miyle maskara ettin erken. Ne? Algışıl kalan namaz. Ne bunu inamaz? Yanımdan yanıp olup sevgim diyen var ya zaten. Maymun sen yollaşın olsun. Kıştın kavrunda dikilsin. Ne? Bugünün ömrü haine maymununa verirsin. Allah'tan Bartik kuştun varlığını o dünyada giyce ağlayabilseydin derken. Ne? Kuş tanağını başında yumursun. Onu değil mi? İyidin o dönenliyen. Hello гражданин. Mune girdin elim tatıl. Heleyden. Uy. Ayalın açık hele. Mene şu yerde hiç hil ayal var ama o ne hil ayalın? Sevgili ayalının. Ana kovulap yetik hele. Görün bakmayı. Ana sen durla sen kim varsın? Familyan ne mi? Grossmeister Oralov. Alo. Del hanım mı? Sizin bir grossmeister'a kaçın derler. Familiyatı Öda Batvin diye. Göre bu bolyan zatları. Ömrümde bir gedek generalleşim parada değerli, yegenimi değerli hanadan çıkarma için eğmeli oldum. Hani, min maşina, min sartıra. Cennetin öğür tağın değerliğine inni göz yetireyim olsan gerek. Göre, hey nikalar öyünün botoğusunun gelini kaçıp kayttırdık işitmedin. O bizi niye hil vecera etti? Biliyor musun? Kemine şakir şu tetelli hileler hakkında ne emeler deyiptir. Ey ağalar yaman hatın sakkalın çıkmana gider. Ağrayın yere dökür kara bağrını kan eder. Kara bağrını kan eder. Menedir şunun özünde seni ayyalı görmögöy asıllı näreninle çatmakçı. Dayı, men ölenmekten doydum. Men özüm meşertmeli. Men kedil. Yönü tanışmak için sağlık nämer? Hakiki sağlık son gelinin yanına giyirini de verin. Sen yattı ölün beşert. Menem toysayın tutun. Sen sonra razı mı? Razı ho, men hep bedada razı. Şimdi tek kira umarım. Varanga tutmasın. Hey daddy.
bolsam çağıray. Sizin asıllı yağınız var eken. Oho, Türkmençilikde uyanı oturmak gelişikti de molin. Uyam kimin maňlaryna ýazylan bolsa, bagtly adam mol-mol. Ballak birazlara gülýär düşünýär. Şo sebeplem ol birden mortoyum şo görünmän bir hilrek gördü. Özüm bejerip geleýdim diýdi. Näme? Oň ýetmedi bamy. Yok, tolunmaň. Hemme dat gülýär. Bu bir nemede erkekden gidecek oyunu. Düşünükli şey diýdiňler. Men yegenim o diyen juwan ýigide Gatgowy. Diýmek salykatly adam. Wah, gator alyp bulup barýanam däller. Diýmek sypay. Görüp görmeginidir, ýeriňizden artykma hiç ýeri ýok. Ay erkek kişi diýenin eşekden çala gola uýtgasa borgo. Wah, o diyen geplemsem däller. Önesi tüz. Bire berek zat. Lal bolamasa, bal bolar diye gepim tümmek ýeri. Gaýsenki. Ha? Menki? Yo, siz maňa düşünmediňiz, siziň ýegeniňizinki. Ýegeniňizinki. Onda näme? Toy saýyn tutbermenler. Ýegen siziňki bolsa onu görmek köpman däl. Toy taýyny görelim. Howa, men ählice goşlan bilen. Ömürlük. Göçüp geldim. Ömürlük gelen bolsaňyz, ýeriňiz ýel salmaka gelen jeriňize gidip bilersiňiz, bir ýan başga bir ýerden guda bolduk. Inni giç. Ballar çağırsaňlar. Başlam. Sizenni barlan gerek yok. Men size aýtdym ahyrin. Bir de ýan başga kişi bilen guda bolduk. Toyun şäherden emmelledik. Özüm asyl ýeriň başgarsa, adyna da ýumşak gyz diýerler. Özüm aýyň bölecigi. Ballar öýde öýdemi? Barlak. Siziň toyuňuzdan soň sanatoriýada özüni bejerdiýär. Gelinler urşoýdan ýany ýollaşyny ölüň şäler garaşdy. Asyň sabar takadyňyz nikahlar öňünde etmedi. Puh. Siz oň bilen ömür boýy näme edip ýaşajakdyňyz? Vay, men aşoň bilen ýaşamak hiç wagtda niýetimde ýokdy. Näme onda siz oň bilen gizlen peçe oýnajakmydyňyz? Hudaýa şükür şuloýa göçüp gelmenim gogolaydy. Daha adam almadı.
Sizin nälik yüreğiniz var eken? Men aýdym siz elbet bolaýdy öýtýär. Yok. Sizin aýdymyňyz meni bolmady. Sizin aýdyşyňyz ýüreğime ajaýyp. Sen törüňi bilmek maňa nesip etmedi. Bir var eken ýok eken ey, gidi tüýär eken o. Ýigit muny duýar eken, toýy toňa goýar eken, hey, toýy toňa goýar eken, hey. Sevgi diýmek keýgim dermansyz dertdir. Men oň dermanyny tapdym. Biler bolsaň, o keselidi aşlyk bilen mejermeli. Bizär sen marada ähli daty açaçan biler. Näme bolupdyr? Näme boljak? Nähil çykalyga bar. O zatlar men özüm aýdyp biljek. Men günän tanardan kendir. Näme aýagyny egir basdyňmy? Aýagyny egir basar ýaly. Men adamym ýok. Näme helelini söýdüňmi? Vay, tovu daş etsin. Olentek öýlenmedik. Agy. Sen onu diýerligini öňäýdimmi? Howa. Men onu zorlap özüme öýürjek boldum. Yüreğime ýardyň da. O näme özüňde ken ýaşmy? Ýoklu. Gaýtam ol menden epesli uly. Şu çakaçynda öýlenmenmi? Aýdyşyna görä olentek aýalysyny almadyk. Agay, on ýaly meýidi başyna ýapjakmy? Oň ykbaly maňa indi aýan boldy. Şu wagtda seni öýlenmeniň sebäbi maňa düşünükli. Sen onuň goçy däller, geçeken, elini degirdiň paspara bolaýy. Bir ayellek gördük boli, hiç nenengde. Himme zadi yerde yer. Dünýädiň dörli. Tutun beni. Towa takdir beni hekayet. Sen o geçiň. Kerpişden gurulan köşükde ýaş kelidin toy boljak. Ine de oň Mercedesi. Oň adam ýumşak diými he? Keýgim kartlar adyny. Ýaşaýan ýerini aýdan ok. Töwrekde kerpiçden köşk bolmaly. Ine köşük, ana köşük, çar tarafımız köşük. Ýumşak git haýs köşk deke. Han, hol ak ýalpynlyk köşük. Hey, nereye kadar? Siz kim? Size ne emanet?
Divara taraf gel, divara. Geliver. Selektora gurla. Hello, monsieur. Ben bana kasarı öttürgenin kardeşleri. Hello, my friend, Basie. I love you. Güzel. Yes, my friend. Ballağın daisi bize. Bu zatları duydurma anne. Öyle. Gelin mi olsanız değil mi? Gelin, geçin. Bağışlan, sizin uyağınızı bilen yekeci ödüm gürleşeyin. Siz olsa oturuverin, çay pay için. Bu bolup berişiňiz maňa gaty yaranok. Men beýle halkara galy goýuklaryň sebäpleri bolup biljekler. Lan o düğütti. İtmeli hareketlerini gözüm duydurur. İdil ağzımda sualarını yarvur. Bu çay. Çay istiyor musunuz? Buyurun. Ne edip düşünürsem gelmeyi. Please, tea, please. Çay, biriti çay. Yok ki. На, держи. Oturun keyim. Bolmasa menden etjek rahatlygyzdan diň arkan gaýdaýmaňyz mümkin. Siziň ýanyňyza geçmek üçin men şu egnimdäki sılgalar giymäge mezur boldum. Wagşy bir güt penjetini düşüp biçaren kimligini göreýin diýdim. Hey, siz ýaly asylly maşgalany odaklamagy neden düýdüýek gelir? Dogry aýtdym, menim şol ýer ýudanyň betdagyp gelinligi. Menim barlygyň gelinligi o ýigit maňa da öýrenmäge andışdy. Agyt, sen näme depmek kermi? Köşeşiň daýda. Hey, erkek diýen milletiňem belli bir gipi borny. O meýt heleyvaz beýwepa. Men aga barda näme diýjekmin bilemok? Näme diýseňiz men ballang siziň tanaýsyňyz ýaly çyn tanamok. Onsoň näme üçin men siziň gipiňize ananmaly? Aladaňyz üçin sag bolun. Tanamayan, bilmeyen adamla nenin durmuşa çıkacak? Hey, adam oğlu, tanamayan, bilmeyen adamsına durmuşa çıkarmy? Mücerrede tayin edmi? Birden seni on sul halmasın abi? Tağamı men bal ýaly bişirýän. Erkekleňem janyp okurdygyny nädesiň detesinde götüräýsen? Vay mani, hey tağam bişirip bilmeden birden anmamy. Senden has gowy bişirýänlere baz derler. Sen taşlap. Şolong bir ýerine gatşmany hiç satdy görüp, erkekleň maksady bizi gulgyryna getmek, ezmek. Sen şoňa düşünýärmi? Vay, men garnak bolasym gelýärdi. Asil bolsun isleýän zok. Şoň üçinem ballyk. Size dälle maňa öýlenýär. Ahir zamanyň gelçegini eşiden garynça darakda çykyp maşga edermiş. Ha oğlum, bacıňyz bilen şirin tezleşdik. Tatly bolun. Çabuk.
Erkeklerin yumuşak damarına oğu şeytanının kovulyan ekeni. Ballağın olayı yem zadılattır. Zoracan ondan tamamı dey. Bilen töwünü görürüz. Sen şu ballağın öňünden çıkan gözüň ýygyna telpäp ýören gurramsyk. Eşitdiňmi şonu? Dur diýen. O tökmet sana kim suwurlady o? Sen şu men ýanyma getiren şeýle suwurlady. O ýaky da sururtlarmy? Wakyýoň, daşary urtulaşyn netene o ballan genliginiň beri. Sen näme bizi ağladylar diýjek bolýarmy? Seni öldürden attın ama. Näme adamı bir görmän, bilmän, godawanýanmydyr he? Aho, biziň daýatyny ben sormamy ýaly bilýärdi. Wak ağamcan, men oň daýyna çykanmaga. Eşitdiňmi? Gepim kızmak yeri. Men şu ballak diýen neýdi gözüm bilen görmesem, gürleşmeden doýup almaz. Oho, başyňdan ne? Köşüş ýigin. Men şu ballak diýilýäni. Eger daýatyny meňlemeýän bolsa, damagyn tersine salaryn. Eger şu diýir bolsa diýirsini. Ölüp bolsa matlygyny ustak getiren. Sen köşüş ýigin çykarma. Häzir. Yallar geynen bolşup ýylmanyp bolşup ýüzlerine de epesliň çalyp olaň bar maksady bizi erkekleri zadylap, şepdik kurup kapana düşürmek. Hele diyen milletin hak ornu ojokda bolmaly. Çayın demlenigi, kätäň çemlenigi, naharın buğuluy, ärinin murtu toğuluy, eşigin yuwulgy, giýmän içmän tüssä bolup, mejnun bolup eplenip yatmak. Barıp yatan samsyklak. O diýen denallaň ya düşde ya ertekde bolmaly. Rahat aýdýan kardeşim, rahat aýdýan. Beýleden amir hiç wagt bolmanam, bolmadam. Le, giýjek almakan patla çujak şeýle bolmaly. Bizim partiýamda diýjek senin bolsa. Olacak diýenmi? Ha? Ine şu jaga diýeri. Men ömrümde aýlykdan maşalada gol çeken adam däl, aýryň. Sen tetellerlen bil. Hiç makalım dünýä jemgyýeti kurup bilmez. Eşdiňmi? Ine teň öwýän hereleň iň bärki joýuny. Şu eşdiýäniň hemmedem hereleň göpürdüdi. Ine şu jaga dyrnak ýaly kamyşda goýanym üçin olar sanatoriýany jumrup barýarlar. Birden menine, täret. Stüdükde çalaýdam näderler? Bolaň derdinden nähä sal çalyp bolýar. Ne de bir adam şekilli içini döküp bolýar. Menin ismim Kestir, şoğunu düşünmek. Özge bilen hergiz, suluk malışma. Mal vereyim diýsem, güçtüm yetişmez. Mende yoktur mal, boyuňy döneýin. Eger onyň bu ýaly maşgala bolsa, näme üçin sen kuştuňy berip duraçdyňmy? Näme üçin sen göwnüňi nähak sıyndyrapdyr? Aýby derýasyna gark edipdir. Kuştuň halamayamyşyn. Hey, özleri bolsa pişik diýer, gurju diýer, garaz kepçe başyrana sen öýüne goýber. Doğrudanım kepse başa bolan oklay. Bak, olaň milleti başga-da, olar bir de ömrüllerde düşünmediler. Ay, cehenneme gittiler olar. Ardyň agam. Sen partiýaň ady näme? MSP. Hawa. Şeýle partiýa bar.
mücerred ötüşük Sallaklan partiyası. Ha, ýöne şu resmileştirmek üçin adam sanymyz ýeten ok. Ne adam? Eger senem gol çeksen, eýen biz iki adam bolýas. Hey! Yüpün üstünde odun öýrýän adam däl ekeniň. Sen ýal argadym bilen protowda ýaşamagym islämok, bir howada dem almagym islämok. Sen sebäpli möhredim dolmalyka sanatoriýanym hoşlaşmak. Yok. Yer yok dedim bolup meni bir adamla otaga sizin ýanyňa saldylar. Yok. Şoň üçin men gitjek. Yok, size gitmek olmaz. Men gitmeli. Size gitmek olmaz. Siz ýaşap berdiň siz galyň. Gelik gösterýärler, keyip çekmeye gelipsiňiz. Hara, taş doğru müşerlerden Men doğru haydi ver. oňaýsyz diýen. Burada çok ýatmakdan iyi. Yok, men gitmeli. Yok. Haydi keyip çekmeye gelipsiňiz. Keyip çekin. Gaýtama dürbüňiz soňoldy. Sen şo daktar üçin gelen bolmaly. Hey tova. Men şu dünýede iň mukaddes zat sabır. Şey diýler. Siz kim? Cennet. Uy, bu men ballyk. Uýanyda eýlenjek ýigit. Sizi hem uýanyny ýumşagy görmägelim. Ha, ballaksan niýsene? Siz tüs wagtynda geldiňiz, gelin. Uyan başıma şeyle roýuna falan, ölsüni ýa-da diýersini ballan getir diýdi usta. Hany men ýumşajygym. Men oň bilen görüşmeli, tanışmaly. Wagty ýewjum seni bir bagryma bas. Bir içime sowady. Ýöne bagra basmasy ýok. Men siziň elmi dama ýumşajagymy görüp beren gözleriňizden aýlanaýyn. Men tizen tiz ýumşajagyň ýanyna eltiň. Oň bilen iki çäkkiriňim bar. Aşk ýüregiň lört dep öz günüme goýany. Vay. Yar gitti tergezdan menim aşkın oduny örtenem. Kanna varsa men varmasam yar bilen döwran sürmesem, Zehranyň ýüzün görmesem. Ballakçan, ilki bilen iki jigmet, iki erkek bolup, erkekler... Yo, mene gerekkä, onu soňa goýaly. Azkem tagapyl ediň, ilki bilen, men siziň geleniňizi oňa duýduryn. Olam, öz pikirini jemle, özüň nursasyň... Ha, men şu bagty pırtata gatken garaşdym. Durun, gelindiň özünji görjek, özünji gömbegen nurjek. Be, Salamu aleyküm. Wa aleyküm esselam. Siz yollamaňa me, ballaň daýsymy? Edil özü. Men ýende siziň ýegeniňiz barda jaňa diýen. Ha, göresendi. Maňa onyňyň özüni alyp barşy bir hili yaramazjak bolýar. Ha. Şirketlerin bir hili ýok. Ha, ne muttur? Ola Türkmençilik gelişmeýän zatlar edýär ol. Sol ýene bir gaz eden ro. Onyň ýuwanlaý bir hili, dünkü daşarurdy garnaşyň üstüne. Durun tek. Berde bir gümürtük kuruna ballak geldi. Men häzir ballak. Ballak berde bizde. Söyle mi? Sizin derre ustak gelin. Düşün söyleyin. Häzir bardım. Çelem. Açıp ver. Ot. Otlap ver.
zat ber. Sen bana ne içirdin? Bekir mi yazlap kun? Napolyon konyağı. Salam. Salam. Men otlu koyuna köyüne döndüm hop. İkimiz sınlıqı uğurlaşmada qarnaşlığımın basa varmadığım aktımal. Siz meni bağışlan. Yöne yegeninin tertibi. Ha. Bana düğünün yarana. Salam yok, helik yok. Utanç yok, hayay yok. Entek zehed alınmadık giyirin yanına. Vurdu da girdi güpürdü. Bütün ömrünü sallıqlıqda geçirsen, sen onça da olmadın. Hani men soň yanatın? Ya aman ağa men size yine de bir daha da aytmaly. Hawa? Yegeniniz bir kili oğunup gelýärler. Men aytdym ağa. Onu bakmak gerek. Ine yumşak kızın zehininin ahlakyny gerekleri. Yegenmin balty getirdi. Men öz gözümmi diye. Hani yor baraly. Aman ağa siz gaharlanmaň. Ýöne men size yine de bir daha da aytmakçy. Gelin berim. Gelini olana näme? Nikah çelini beýdip goýa başa düşüp bermek bolmada. Çoğul yanına girişi çıkar yerde çıkana keniden Türkmençilik diýen bir zat bara o. Onu näme taktap dursun beni? Yor baraly. Yürü. Yuvas. Olara gumriyatça kuvurdaşyp çıkartyrlar. Men ballık delle ballığın gelinligi. Sen ballığı terk etdi ondan elini çek. Näme? Sana kör bollu parkı yok. Eğer bolsa bolýa. Amaňa diňe ballık gerek, ballık. Oy. Oğuyam. Gelin gıylan barsı onu yırına terk ettin. Ballık tüs yigideken o. Gözüňi aýdym boşluk. Men uyam yumşak gyýda siziň yegeniniz ýaraşdyr. Yan körüňiz men ýenim barlykdan. Her bir pırlyk seni öňüňde öýüp berdiňiz ärini. Hany duran ey? Dur abun. Saklanırım. Wenezna. Tutun zurt yakan. Gerek yerni izleme bulabı çıkar. Vay yankı elin. Men ballığın gelinligi dip üstüne Yankı olanı näme gerek? dur. Men ballığın gelinligi dip. O nähil ballan gelini bolsun. Erkekden bir gelin barmy? Men yegenimi tökmez atmaň. Vay, huyucugum bir sade bolýasyn, jaň bolýasa diýimjan. Siziň ballağınız, yegeniniz bizi maskar etdi. Yegeniniz bizde näme dilýäňiz, on kemi barmy? Näçegede gaýtmal ol Grossmeister. Ýapýan ul ýarsdan geldi. Ýa-da o özüne sanatorga şeýtlýär. Zan ağam, şu uğuliği sen Hasan betetse. Arkan yatallı ho. Şuya betediläýmez. Maňa medeniyetli diýinje almak hiç kim kadagan edip bilmez. Ara içemok, paýş tögemok, keleý getiremok, hakym var çalacak.
Hormatly gelirler, jenaplar. Tüydüğün owadı hiç. Dep taşada kıyamet kopýar. Maňanan ol artist. Gelin halk artistiňe türgüleşmäge ýagdaý töredelim. Bun haydi men daşary urda gastrolog romal eşeğini daşary urda. Hadi urda. Nokota. Daşary urda. Orada baş gerek, baş üstüne. Kıyım tayyarlık görverin. Hadi men bize margirlen kurultayı olmalı. Çıkıverin. Çetmeğe radilik verersiniz bize. Elbette hadi olur. Margirlen tüydüğü bir başlan. Giladır tüydüğün ovasyny gowur ýadyr atyryn. Tüydüğün sesi. Demasmadan, tawuklamadan, atutmadan, kakıntylykyna dermandyr. Kimin demasmaty var? İçinde demasmalygyňyz barmy? Kim demasmaly bolsa, gel berin. Arkan gel berin. Biz onu nogatly kabul eder. Eşleňim. Her wagt ýuwaşlaşyn. Hormatyny üçin köp. Sağolun. Halk artisti her diňjini aldym. Türgüleşsin. Daşarıda gastrolog bolýar. Soňçynyň soň gelersiňiz. Ayallan kimdigini nähe göz ýetirensiň, ha? O sen biziň partiýamyza girer. Ey sasan. Ey. Senen tek. Bay ökünörsiň, ha? Öýde kim var? Ay! Hey, Men ballap. Siziň uýan hakda gürleşmäne geldim. elay dünýäni ballagallaý. Siz onuň men hakyky ballap. Eger sen sağçylyk elem bolsaň, onda sen giýse galyp. Biziň guda bolun. Hakyky öz ballagymyz bar. Men size giýew boljak-da. Bu ýerde ballaklan konkurs ýok, sür arabaňy. Siziň uýanyňyz öýlenenimden asyl böle aýaryn. Durla senen tek. Asylma. Ben burada aýyňa jaňa deň. Onuň asyly ber. Assalamu alaykum dayı. Ballakcan. Geleydin mi? Geç hani geç. Men sizden ýene bir gedek gyrygynyň radylygyny almagy geldim dayı. Kakati. Geliver men düşünmejek bolýan. Una. Ha. Garnaş. Geleydinmi? Atsemmetin öz bilezi tirkeşip gelmäge utanaýdymy? O berde mi? Bir daha onu izdeligin senden soramakçy. Vay o tide deyip gitti ahiri. Koşuların altı tide gitti. Ay oğlum. O sizde yok mu? Ne emorlu? Ya yine kâişeydiniz mi? Vay. Sana diyen. Kâiştiniz mi? Men bu ýigdiň bolşuny düşünýänler. Abirin häzir kibaryan yerimiz bolsa diň arak forlar bilen heleýi gowlaşýarlar diýinler. Eger otuky sen aýtsaňaly internet bolsa, ol hökman bayramlarda bolmaly. Sebäbi o ýerde diňe göýdü götüp kirdenekler bolýar. Eger de ol guragly, ölagly ysmanlardan bolsa açmandan görler. Ýok, bagyşly bolýar. On otukdy şeýk mütürine hadrak barda onu ol mollagyrda bejerdiýär. Vay, ýüregi düşdüňde, nakkallyň beketde gatyratdyr. Ýok, sebäbi şu hadan öňkärimden galan miras. Häsiýetim şoňkyýan neji. Gadyna batdyňça beter çykýar. Ah! Şu erkekler men elimde bolsady, näsbelligini bilýänler. Geleýdi öýdýän. Han cennet. Tüys, zahvatın ne gelin?
Al şunu maşine sal. Eğer ikimiz mal geçirecek etmeli. Sen gelinin edil öğüdüm için netten yer pitikler sayladım. Kanam bağışlı, hüncü değişli. Akmaya gayrıdır diyen peri. Men senden seni sorayım. Hey yeğen. Senin tek yumuşak kıydı görün yok. Hazır bararız. Görürsün. Tüyürsün. Onlar yargı yağıtı yalansı da kutardı. Men hada şoladan geldim daha iyi. Bilyen. Men bardaktan havarlı. Sen o diyanın senlerle erkeği eşiğine giren ayal. Ay canay, o tay karkadan men ödüm. O tayda ayal emişliye. Men koydular. Ödüm. İyidimi isal koydular. Hani yeğen. Gepi gün tükette maşinemin mal geçirecek iyice alıp paraya. Hayri işi giyeceği koymak olmaz. Hani gör hani. Gör Koy hani. ver beni. Gör diyen mi sana? Men ayağımın pek çekti. Seni. Ha. Seni niye gör? Seni. Ne ettin kan? Vay gitti. Dur diye. Dur yerine. Taşla diyen! Taşlarındakini taşla! Neymiş oldun Mali? Yan sen beni ayarlardan halat ettin. Tamar yalkanın ömrün uzak olsun. İnnem men seni ölümden utarıyorum. Bilir olsam, bir ayar. Eğer ne ol, sanatoriya uğradığını bir çüşe kanyağı ağı garıp berip koyarıptır. Onun palatadaşı bilen içenine öde diri kalıptır. Ben yar ağlatamızlık yollaşım şopille ölüp çıkartayıptır. Oltada depreme yardım. Partaryal granat da abi. Ey senin. Ortamam arak beri uğradıryal men ayal yok. Arkayın malay. Öyle mi? Onu sen onun bunu haydi dükkandan alın. Eğer təcirliğin dükkanından satılan olsan, olan hemme zarar yatama. 1199 çüyüşesini deputele fıtalananı doldurup satılmışlar. Olam duruşunacık avi. Neyemeden? Deputele fıtalananlar. Yok la yağım. Men bunu yoldan taptım ahırı. Öyle mi? Yaranla mı cınkılladın? Bu dürbünü nereden aldın? Uçtan. Atmayadılar mı? Atyadılar, bay bir atyadılar ha. Şu at çıkarasında var, Nemis general bukdoklap men karımma gelirdi, men şopirlerde utup durmayın aldım. Sen orşa atlaşıptın o. Men sana katı yaştın ödeyedim. Sen asıl veteran ekenin o. Men mi? Uruş veteranı mı sen? Vay. İnne ayal sana ayal hükmüne gerek geldir. Pişir düşür, kırpırı boşun gerektir. Ey senki düşlüklü, menki sevgi. Ey koysan ey, sevgi. Hakiki sevgi. Hakiki sevgi yok, yok hakiki sevgi. Hey. Ha. Hey. Ulan ömür nerede? Ne hakiki sevgi? Evet. Eğer şu devletinin kuşatmalarından çıkmadık olsa, benim öz sevgilim alıp bireyem öyle çıkım olmalı. Öz sevgimi yitirip entek karasını görmedik kıydım ölümüne kadar söz verdim. Onun adına ziretsene, yumuşak. Hey şeyli bedroya atıqıyla öğlenip bormay. O kıydan kaçıp ölüm oynuyordum, şu yere attım. İnnem ölü yansam şu taydan çıkmam. Sürer. Tebip derdimi bilmez derdim bilen tebip gelmez Leyli bizi göze almaz men kebi avara yoktur Ahir ölür men beguman bu derdime çare yoktur men kebi avara yoktur Sal ver. Sal ağam. Sal. Yine de sal. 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 Şu heliden taklap can çıkkana moda kapını açmır. Sal ağam.
Balla qoranıp şu yerde yaşayamın. Onu sorayan kim? Gelinliği yumuşak kıyım. Kim dediniz? Gelinliği yumuşak kıyım diyen. Dur diyen men sana. Otadan çık. İşin yok ota. Gel Ali, gel Ali. Hey. İşin içine. Gözüm çağırıyla tam çıkayma. Kädir men oň gözüne balla gorkatar. Näder eğer görneşdenden ön dädirep ümdürni tutturaberdi. Tanış olalım beni yumuşak. Toygunumuzu anıklayın geldim. Ya içeride gürleşeli ya da dışarıda beyip durmalı. Näme diýseň lan keýim, ana hoý ýerde bagyň içinde gürleşä ýaryň. Ballak. Ay ballak. Ballak. Oh! Ay ballak. Han tursana. Tur ýeriňden. Baştan bela sogully. Kelläni etege salyp, yumşak gydyny gepleşige hut men ödüm gitjekdir. Sen arkaýynma. Ömrüňiz uzak bolsun agam. Bolýa. Yoldaş diýenin. Edil seni ýaly bolaydy. Göre. Utanman erkek adam olsun, özünü gelsin neydi? Men yumuşak gyda razı edenim. Bar adı boşturan daim. Men häzir sen adyňdan diýjegmi diýip, şu jele gaýlara edil aýagyny sekme diýerler. Oturup gürleşeyelim. Yok. Dik turup gürleşir. Yaxşı, dik durmalı orada dik durayır. Hormatly ballak. Hany, suw jormaky ýokla. Ine monyňyz maňa ýarýar. Be. Birinciden men sizi tanamaga mesleňok. Söýme katdaha gepem bolmaz. Üstesine de men bütün dünýäň erkeklerini näletleýän. Wahy. Kene keýim men tüýs ýüreşigim bolluň. Men asyly bir göýekdäki dilegim ýerde oşdy. Sen sypatym görüp men aýallar taýpatyny bütünle inkar edýän. Ine bu sözleňiz üçin men seniň boýnuňyza wekatim gelýär. Ay, men sypatyny. Senin sypatyňyz ol näme men diýdiň lan, ol bir guşşaga wadyram. Näme muama çöreklik diýdimi? Alegi ýok. Ha, hüpip, sen hüpip men diýän. Men mi hüpip? Awate. Meni hüpip ha? Ay, hawala. Men hüpip. İncuk. Boşluk! Göden aydın boşluk! İnni on! Tağı duvarı yumuşak kıydın ağzını tutmadı yani etip koyverenir. Men ona diyen zatları erkek göbekle geçirmez. Doğrudanım söygü diyen zat adamın karanı kapar eken. Yerden o karı diyen nihametle aşık bollun. Andurun tek, dur diye. Kimmişin ol garra diye? O garram da diye de biler bolsan ehli elin gıylar onu idine ser tepil. Doğrudanım söygü sen karanı kaptır. Gürüplüge diye mi? Men onu kucaklap, var güýjüm bilen bagryma bassam. Men ömrümde beýle görmegi hem gujurly, akylly erkek görmänim. Men seni söýdüm, şoň üçin taňa durmuşa çykjak diýdi. Sen yumuşağa aşık olup hesine çekip görme. Bek belli, Abdullah hele diyen milleti hiç mahal
Söymendim, hatratam çekmendim. Olurdan sen yali yer gutoruyunca kaçmandım. Sebebi... Doğrusunu ayttam. Hemmedat başkaça bolly. Ona ağzımdan geleni deydim. Ökülettim, qaharını getirdim. Sen dostluğun hatiratını men kulak çekkäme, şappıgamıydım. Vay be, bundan gelip çıktı o. Görev olan zatlar. Näme etjek bolýan? Sen edip oyun ettik diyecek bolan. Ey kişer, yakşamır iş etse ökeni. Beydiysek oyun olandır, üstünden gülünendir ötmez mi? Bilinse ikimizden yüzüne seyretmezler, ikimizden bilelikten maskara bolýar, düşünýän mi? Ödem sen sebäpli, sen keleyva dik düş düşün. Ey nenen temli, bile yaşa bilecekler. Ödeme zap derdiğin şalyan. Qahar etme ağam. Men günahkar hoğum, men düzelirim. Ol häzir seni görse, yumşak qıyıp qaydıp düýüşüne de girmedi. Birentek, ne torbaňar, Allah yarın. Dur. Ova. Musab değil mi? Zehadırma da duşmalı. İsteyen mi? Bu duştan yanına gel hemen kovulacağım. Sen soruyalar. Gayret edin de gelin. Hava. Yaxşı. Valiya. Doğru. Düşündüm. Nedir var ya? Dur sen körüň yok. Sen bardagy bulaştırarsan, men özüm gidip özümem gürleşjek. Näme atılgın Men özüm şükürleş, akıl başta düşünüp biljek. Söyleme, düşünüp biljek. Mene bir entep gören gödökmüşüm, bu bolsa akıllı başlamış, söyleme. Men mülakatly gürleşip düşünşülmedi diýäňmi? Men bu zatlardan daşlaşıp görünüydü. Yer bolýada. Gitsen gide. Ýöne goja işlerinden geyingin. Bar goýşym egnimde haw. Şu şulhanına sana töre gelme utanamakmy? Men pençegmi? Al. Ey. Maňa kiçi bola hem. İlk wada adyňyň kimdigini aýtmam. Adyňyz oňşul parfy bolar elbet. Parksy bolar ya, men oň maňlaýyny bereýin. Ey, ne diýäň o? Aýalymy gurulurmy? Hele halkyny ýylmanak, suwjuk, süýje sözlerden sypala bersen, adyňa belede dursun, ýurduňam ýatdan çykar. Derewem 60 soru barmy däli? Güpür tapır, radylym soru. Düşünkemi? Beýbe. Bar, hadi ýürü. Ýoluň ak bolsun. Nikah möhrüni bastırmam, berkilämem. Ýoluň ak bolsun. Bar. Bestir men gidýän. Eger ballagyň balyny saňa bagly bolýan bolsa, men bu ýerde körüm ýok. Dursana ha işte diýen, ganygyzmalyk etme. Men häziriň özüni oň ýanyna baryp sen bär dediňi. Düşünşmeliň bolan çykmajyk aýdaýyn. Ballagyň özünem şu ýerde dikeýin. Başyňa dönen ýalbarýan, meni gelýänçe hiç erik gitme. Yer bolýada. Ine şunu oňa gowşar. Kimdenniň oňy ýedi biler.
Belki de sen has odanrağa, yaşırağa, umuman başka karasındın. Meni hüyüp meňedem şun bagşlan. Men sizi başga oşo, ýagny tağut oşo meňed etmek istedim. İsleteňiz häzir men siziň öňüňizde beýle çökeýin. Oy, turgurin. Bäri hapagry. Men gaýtmakçy, sizi bilenem. Ömürlük hoşlaşmağa geldim. Siz men gaýtmagymy makullanýarmy? Ya bu meselede siz başgarak pikirde? Hawa. Menem size gören wajyp zatrak aýtmakçy. Men aýtjak zatymdam sizin ykbalyňyz düýüp götür ütger. Sizin söýgüliňiz şu ýerde berdi. Näme diýdiňiz? Söýgüliňiz diýdiňizmi? Men size aşık bolanmy nädip bildiňiz? Men bütün ömrüme siz ýaly maşgalan gözleginde gezdim. Siz maňa düşünýäňizmi? Bu näbet batlyk. Bedbahtlyk. O näme diýdiňiz boldy? Siz pençeňizi hapalapsyňyz. Ay ýoga. Şeýlemi? Çıkarın erteliňizmi arasarak getireyim. Yok aýdýanyňyz näme? Men ertele çykjagmy näme bilen? Hiç mahal. Bugünkü işimi erte goýmak bolmaz. Siz dogry aýdýanyň. Näme etjek bolsaňyz? Geliň. Şu pilleriň erte goýmak bolmaz. Siz bu yerde näme işlepiyorsunuz? Hani uğran bu yerden. Size näme gerek? Siz berdi ýaky ýaşaýaňyz, maňa denany gerek. Düşünýäňizmi? Oy meni, düşünýän. Götürün şu yerden. Güm bolun. Gümüňiz çekin diýen. Hani bolun. Diýen an gerekmiş. Meni bir diňläýin. Güm bolun diýen, bolmasa milisiýany çagyrýan. Cennet bir gürleşmeli. Ballak men söýýänmidi. Seni mi ya yumşak gyzy? Kana aýtsana sen bu gedek kimin rolunda boldun? Inni bu zatlaň farky ýok. Diýsene, hiç ýere bytnama, haýş edýän, getirip öňüňde dikerin. Deşnekli, diýmek bu zatlaryň hemmeti oýun ekenne. Bestir, bardak butordy. Häzirgiň özüne baryp, uly gok bilen bardady tep-teki edip gaýdaryn, äber penjegi. Yalvaryan beýtme, düşün. O nerede senip ýetir barny çekýä. Bir jemint giýjak alan üçin sen onu itten alyp ite berdin. O bolsa sen marada ne ýaşdan ne ýamandan birje tödem diýmedi. Seni ömrüni görmedik, tanamadyk, bilmedik ýaly. Sebäbi ol diňe meni söýýär. Men üçin on hasrat çeken. Ol diňe men bilen bagtly bolar. Sen o hakda pikir etme. Sen barp ýatan ara bolar ekenim, alaja me ekenim. Ayar kalmış. Oy, çekelim diyen yok var. Ayır diyen. Ben konulan yer bot, ben bilen buyrup. Kıyırma, ben öldüm, geçsin. Karşı gelsin, korktu adam der, kıyırma. Manyak geliyor. Militsiya. Utançlı. Beyhaya.
bulayam gidip mi? Kim? Ballak. Bir yerde ballak görem yok. Bir mediyanın yeride yakışıklı hedirin bir yerden çıkacak yer boptu. Şu yerlerden tepiyor. Sana. Bunu menden kabul et. Sen tanışın mı? Hamana onu sen tanıyan nersin o? Men şunun bilen sorayan. Bizim ballağıma. Sen aklımdan adasıp yürümün. O ne hilek ballak bolyamış. Yankı men ýüzüme düşüp meni kovalap yören adam abi. Ay tova. Hey! Hey, sen etýäniň näme? Ey, ağam siz öz zatlaryňyzy men çemodanyma salyp durduňyz da. Çıkar galan. Ýene o ballakda Abdulla adyňy aýtdyňmy? Şonu gördüm, ödümün kimdigini güpbeýatdan çıkarýan. Onu söýýäniňi aýtdyňmy? Onu öde bilýär eken. Maňa durmuş açyk diýdiňmi? Ey, jan ağam, ikimizde bu zatlar ýarym sekundam eglemek bolanok. Ha, yumşaky kiňidiň töňüne edip bir diýin sak. Menim öz jennatçanyny tapyp ýamaşka tanan radiolarny alyp tarpa öýlendim. Soňam gidip kuş toýnasaň. Ey diýmesene. Gitme ağam. Sen baktyň agda buruna geldi. Men bolsa bar ady baştan başlamaly. Ay, bagyt näme işlesin? Yumşak gyz. Men näle o seni söýýär. Ey insan. Olen tek men gören oga. O sene men röýde. Menem bolsa sen. O näde taşak gidip biljek? Ayagam sene tüz taşrak ekeniň ho. Şo daş bolmakada men şu ýerden gitmekçi. Hey! İnniten öz çemodanyňa men zatlamy salypsyň. Şigara garmyş diýdi. Belan körgem sen pençeňde dag duvara men şaklymda bolam gaýdyp iýiliň zadyny geýmen. At içgar galmy pençeňi. Hani örgüm aýrylanda. Bağışlan. 15-nji otogda ýaşaýan balla gorady şeýerinde bolsa men oň ýanyna geçmekçi. Ýerini, bütün dünýä ýerinden ýöne geçmek bolanok. Olur häzir diýinjelýärler. Bu sabahın aýallaryny utoň şaýaga almandyr. Hamala artif görmedik ýaly. Ömürme odak bolsun. Sag bolun. Ay, adı familyası doğru bolin. Näme üçin artist diýerler? O kuşça. Mene hiç adı düşünýär näler? O men mallagym bolsa, onu yumşak gyýdy nerden talýar? Eger de sen ballağın bolsa, O nerden men ballagym bolsun gyýy? Ola men tananok. Menem ony. Sen yalvardım o ömrümde Tanrım bir gyýyl ýeşilmedi Asla baktım o aşılmadı Assalamu alaykum. Wa aleyküm. Wa alaykum. Men töre. Men uyam yumşak gyz. O gadyrdanlar. Göniňizden gelen haýsyňyz ballak bolarsyňyz. Ine şu bolmaly. Siziň gözüýän ballagyňyza ana şu. Ballakçan senmi? Cennetçan! Başyň täze cennet. Ýene bir ballak. Meninmi seni? Hiç şere goýermen. Bak gara bagrym ýörsene. İki ballak gözden aýyp boldy. Bir galdy. Ey ballak. Eger sen ballak bolýan bolsaň, men uyamy öýlenmekligi. Boýnalyň ahyryn. Sen uyaňa yumşak däl, menem ballak däl. Siz biziň barymyzda ahallap, gözümüzde daňyp, zorlap nätiniş uyaňyzy çatşak bolýaňyzmy? Ey, sen näme? Men öz uyamyň adyny bilmedi alym. Maňa mahluk diýýäň. Taktırın gel, taktırın. Täkel berme. O taýda wajyp meleri söýülip duraryn. Hani men yegenim? Hani men yumşak canım? Gadyrdan. Ey gadyrdan. O gyýdynny sen yumşak janyň däl, o gyýdynny men yumşak janym. Şeýle dämi älimim dünýä, aýym günüm. Ey aýgyn. Sen bize kimi sokjak bolan? Sen bäwenen gatragas. Ine hakyky yumşak gyz. Ine. adamlar, adamlar.
Adamlar adkem tağapıl edin. Men hemme data ayıl sayıl edeyin. Yumuşak değil menler. Hakiki yumuşak değil şu. Ne ahir vallahi? Onda sen kim? Siz men günemetin. Men beyli bulanmışılık var etmenim. Men oğulla. Doğruyum aytsam sizin oğulladığınız bana hatam yaradı. Ey Tanrım, bular en iyiden bizim üstümüzden ulup atıyor. Bu da atlar ne alamatı olduk ha? Tolunman, häzir özüni hemme dady. Edil şänik döwünýärlerin adyňyza gurban bolan yumşak göz. Siz näme bozulýaňyz? Sizin hakykatdan yumşak gözlüňiz ayan bolagryň. Men oýratgy yumşak däldigimi özüm men bilýän. Ýönetsin wallaň kimdigini bilemok. Şu ýerde hämen ýene barlak ýok. Selam adamlar, aýdyňda araňyzda barlak atdyňyz barmy? Ine gördüňmi? Ýok diýerler. Egerde durmuşsun şunlar aýgatda produktun aramyda ýok bolup biz onuň geçýär. Orany men yegenim däl, senin barçak äriň däl. Düşündiňmi? Makulmy? Ine oň öýdem geldi. Yer nähili? Siz bärde düşünýäňizmi? Ine men mezhepsiz yegenim. Yuwas! Cenap general! Biz bulanma zorluğu, parahatçılık yolundan çözüp bilmedik, innisiz harbi yolundan çözmeli bortunuz. Hani? Hemmeňiz başa tara düzülüň. Saltyrak bolun. Hani diýip geç şurada. Sen kim? Öňkü ballak inne Abdullah. Sen kim? Oğulla. Sen kim? Cennetmen. Belet tanıyan. Sen kim? Dahi bolsun aýday. Men ballak o yegenim. Ine yumşak kıy. Ine şu bir hep gördün ne morsa dey. Utanma, çekinme. Korkma, arkanda men madırın değil. Men sizi diýinden başgaça ödüňe getirýärdim. Öğrenmadım asla siz bana yaramadyňyz. Men siz daýyňyzdan eňleşdirýdim. Belki hem sizin başka öýüňizden eňleş ýegeniniz bardyr. Yok yumşak kıy. Bagıtymyza şundan başka. Men ne yegen yok. Men mus deyip durman. Gowdy Mustafa diýeýin. Rast sen barlaktan ýüze gördüňmi? Belki maňa durmuş çykardyň. Näle ýürýäň yumşakjan? Ne? Hani bir zat diýdi. Näme ağamjan näme diýdi menem şoň bilen bolmaly baryn. Wak uyazygym, sen diýeniň men üçin kanundur. Bagatly bolma. Kulak hasam gowully. Nikalaşanları, nikalar dağla çağırıyar. Maestro taçalın. Teyit gıyri, yumuşak katı gıyri. Aşağıda sağlayacak erkek atlar bilen nikalaşmağa razı mısınız? Ballak köyünü oğlunu. Abdullah Seydullah oğlunu. Razı. Dayı yegen Mehmet oğlunu. Razı. Gowja bolsana, surat alýarlar ahyry.